Häkim paýgas ummany magtumly Praga ýylynda Türkmenistanyň senagatçylary we telekeşler birleşmesiniň agdalary gaýtadan işleýän senagaty ösdürmek, eksport artdyrmak we importyň orun tutýan önümçülükleri ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipelери üstünlikli durmuşa geçirmäge münasip goşant goşýarlar. Hususy pudan wekilleri öňde barjy dünýä tejribelerini, innowasion teknologiýalary özleşdirip, ýokary hili önümleriň önümçüligini ýola goýýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeşler birleşmesiniň geljege miras hususy kärhanasy hem dörüjülükli gözlegleriň netijesinde eýdigderli kämilleşen hususy düzümleriň biridir. Hususy kärhananyň Ahal welaýatynyň Akboda etrafynyň çäginde ýerleşýän önümçülük toplumynda awtogollar üçin ýokary hilli motor ýaglary öndürilýär. Ýergelende GM Oil harit nişanly önümiň ýurdumyzda milli harit nişanly bilen öndürilen motor ýaglarynyň ilkinjiligini bellemek gerek. Sanly tehnologiýalar bilen üpçün edilen döwrwap kärhanada ähli işler awtomatlaşdyrylan görnüşde howpsuzlyk gadalarynyň berk-berja edilmegi arkaly amala aşyrylýar. Motor ýaglaryny öndürmekde peýdalanylýan çygymal Türkmenbaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Çygymal kärhanada ýörüte niyetlenen gaplarda saklanylyp, barlahhanada hil barlygyndan geçirilenden soň öndüriljek önümiň görnüşine görä oňa himik goşundylar goşulýar we gyzdyrylýar. Emele ölen garynda ýygyderlikde iri we ownuk tüzgüçlerden geçirilýär. Anlanmady, nowatdaky hil barlygyndan geçirilenden soň uly garjy enzamda garylýar we taýýar önüm alynýar. Olar dürlelçegdäki gaplarda aljylara hödürlenilýär. Döwrwap önümçülük kärhanasynda innowasion teknologiýalaryň peýdalanylmagy hemde işleriň saýlaşyk ýoly goýulmagy ýokary netijeler gazanmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň önümçülük kuwaty her aýda motor ýagynyň 1000 tonnasyny öndürmäge niýetlenendir. Häzirki wagtda geljegi miras hususy kärhanasynyň önümçülük toplumynda motor ýaglarynyň 12 görnüşi öndürilip, içerki bazarda ýerlenilýär hemde Türkiýe, Gazagystan, Owganistan ýaly ýurtlara eksport edilýär. Geljekde ýokary hili önümleriň görnüşlerini we eksport uğurlaryny hatda köpeltmek maksat edilýär. Ýurdumyzda we daşar ýurtlarda uly islegden peýdalanýan ýokary hili motor ýaglary awtologlaryň möhüm guruluşlarynyň we ätýaşlyk şaýlarynyň ömrüni uzaltmagy mümkinçilik berýär. Öňde barjy dünýä tejribesi esasyna taýýarlanýan milli önüm hil wagtda daşar ýurtlardan getirilen haritler bilen münasip bäsleşmäge ukypdyr. Baha wagtda bolsa amatlydyr. Täze önümleri öndürmegi ýoly goýmak bilen birlikde goşmaça iş orunlaryny döretmek geljegi miras hususy kärhanasynyň esasy wezipelerinden biridir. Häzirde çelni 3-de gola iş oruny döreden hususy kärhanada geljekde işleriň gerimini hasda giňeltmegi maksat edilýär. Kärhananyň agdy bir işgärleri özlerini öldürilýän şert mümkinçilikler üçin gahrman arka damyda, hemde arka daly gahrman terdarymyda alkyş döllerini aýdýarlar.